sen meniň. Ey ya qadiyül hacat, puştu penahym sen meniň. Sırrym dirge ýok kişiyim, adil güwähim sen meniň. Hiç hayır tagat ýoktur, dergähe ruý syýadan, sansyz jürmi günä birle, öter ýüzi garamyndan. Küpür ile hem sohbet oldum, giýje gündüz, subh şam, kılmadım roza, namaz, ömrüm geçirdim zülkeram. Kılmadım hiç bennäge bir ýagşylykdan zerredek. Ya Rab, ol gün Rusiya niçik bolar halin etek. Gözlerim gözläp gözel, diller madam gıyvat bilen, nefs şeytan erkimally köp ukubetler bilen. Dünýe şahy bir güne kılsam, azap eýler maňa. Sansyzym jürm ile ya Rab, men niçik bargam saňa. Köp hatalar affedip, ýowmul ceza ben näm diýil. Ol Resulüň hak üçin lütfeýläp gulum diýil. Benneden zaru tazarru birle yalvarmak erer. Nepesdir, ol kerem käänden afle yalkamak erer.